Sensin menin yetecek son menzilim. Her saatim, her günüm nur ömrümün gözleri. Ama oluyor da yönü açık. Görür ne? Hemen de salam nehiliyat eliniz canınız sağma işiniz uğruna sağlıklarınız qovmayım. Soğuk havada üşen soğuk değmeyim. Allah can dertlilere şifa versin inşallah. Doğru yoldan ayırmasın. Recep ayınız mübarek olsun. Orada bekleyenler kavur olsun. Arzularınız hasıl olsun. Dost yenin hakiki dost olsun. Kimin doğulunun olsa kutlu olsun. Özüňize gowsar edin. Öýüňizdekiler ulakan salam aýdyň meň adymdan. Ýüregiňiz gysdyrmaň. Meni göresi gelenleriň hemmesine salam. Selviňi görüp rahatlyk tapýanlar derman bolsun. Janyňyz sag bolsun. Selvi özüňe nämedir öýdüňe, nämeden dermanmy diýenim. Ýa-ni bir ateliýe bardym. Ady Altyn Şapak. We başlığı janatdy gıydylarym, tikinçilerim size gowy görýär, size köýnek tikip beresi gelýär diýdiler. Menim bardym wagtym saatla. Diýsen gowy коллектив. Мне было приятно, хоть и на 5 минут заглянула. Я под впечатлением. Halydım. İnşallah belki işlerim gowudur. Görürs. Netip bolsa siz bilen okman paylaşırım. Moskovski Ergadomda yerleşen eken. Halydım. Oca уютножа kişicek. Ulakan zaten. Yani приятно. Esasat işe howaslygatnamak diýerim. Ol gün ady işlerim min biri soğurttum da 2016-2017 ýylda. Şonu merem gezdim, soňra jigilerimin biri keramik goýup berdi. Adalanma. Onaň olazymam mara dişim beýgrek bolup dur, menem keramika goýja diýemde, ýa-da şu jagaş dere, şu jagaş diýemde. Произношение